Lewapda iňçe kesel bilen kesellän hassalar itin ýagyndan we etinden dermanlyk hökmünde peýdalanýar. Lewap welaýatynyň iňçe kesel hassahanasyna hasapda duranlar hemde iňçe kesel bilen kesellän adamlar dermanlaryň bahalarynyň gymmatlygy ýa-da olaryň tapdyrmaýanlygy sebäpli bejerigide itin ýagyny we etini ulanýar diýip Türkmenistanyň Kronikasy 24-nji dekabrda habar berdi. Neşriň maglumatyna görä dermanlyk it etini we ýagyny Türkmenabadyň demir ýolçular etrapçasyna hassahana goly ýerleşýän jaýlaryň ýaşaýjylary satýar. Eredilen it ýagy 100 gramlyk stakana 900 manatdan, it eti 3 litrlik bankada 150 manatdan satylýar. Iňçe kesel Türkmenistanyň iň howply keselleriň biri bolup durýar. Ozalky ýyllaryň hasabatlaryna 2015-nji ýylda Türkmenistan iňçe keselden ölýän adamlaryň sany boýunça Ýewropada we Merkezi Aziýa ýurtlarynyň arasynda iň ýaramaz birinji orna eýledi. Bu hasabaty profilaktika we keselçilige gödäwçilik boýunça Ýewropa merkezi bütün dünýä saglyk guramasy bilen birlikde ýayradypdy. Bütün dünýä Saglyk Guramasynyň sanlaryna görä 2015-nji ýylda Türkmenistanda 3800 adam, 2016-njy ýylda 2232 adam iňçe kesel bilen hasap alyndy. Guramanyň soňky sanlaryna görä 2018-nji ýylda Türkmenistanda jemi 2700 adam iňçe kesel bilen bagly hasap alyndy. Olardan iňçe keseliň derman serişdelerini durnukly görnüşi bilen kesellän 1098 adam saglyk bejerigisine başlapdyr. Bütün dünýä Saglyk Guramasyna görä Türkmenistanda 2018-nji ýylda hasap alynan iňçe keselli erkek adamlaryň sany bu kesele ýolugun aýallaryň sanyndan köpdür. Gurama bu sanlary resmi görkezijileriň esasyna taýýarlaýar. Finçiler Türkmenistanda resmi statistikanyň hakykat açyp görkezmeýändigini aýdýarlar. AIDS iňçe kesel we gyzdyrma keselleriniň garşysyna göreşmek üçin global gazna 2010-2018-nji ýyllar aralygynda Türkmenistana 23 million dollardan gowrak maliýe himayatyny berdi. 2016-njy ýylda bütün dünýä banky Türkmenistany ortadan ýokary girdejili ýurtlaryň sanyny goşandan soň Türkmenistan iňçe kesele garşy global gaznanyň himayet mümkinçiliginden mahrum boldy. Gaznanyň Türkmenistana değişli maliýe kömegini kabul edici we ýerine ýetiriji gurama Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasynyň Türkmenistanyňky ofisidir. Türkmenistan 2018-2021-nji ýyllar aralygy üçin iňçe kesele garşy global gaznanyň 4 million dollar töweregi wagtlaýyn maliýe himayatyna ýüz tutdy. Ýüz tutmanyň nusgasyny gaznanyň resmi web-saytyndan indirmek mümkin. Türkmenistanyň saglyk resmileri Lewapda yerli ýaşaýjylaryň it etinden we itin ýagyndan dermanlyk hökmünde peýdalanmagy bilen baglykda resmi düşündürüş bilen çykyş etmeýär.